Hawa, eger bir ozri bolsa, dykgat ediň bize, namaz jamaaty oturyp okymaklyga ijaza barmy diýipdir-de. Eger bir ozri bolsa, sen şu wagt hamana indi farz namazyň jamaaty bilen üç rekat oturyp wajybyň jamaaty fark etýär. Fark etýärligi näme? Janyň sag, keýpiň kök bolup durka, farz namaz bilen üç rekat oturyp wajybyň namazyny oturyp okymaklyga ijaza ýok. Hetmin janyň sag bolsa, keýpiň kök bolsa, näme etmeli? Şony dik durup okymaly. Elbetde, şu farz namazda-da, wajyp namazda-da namazyň başynda hawaň ýok. Hawaň bilen degişigini dik durup biljek däl. Şeýle dälmi? Şo suratynda oturyp okymaklyga ijaza bar. Ýa namazyň içinde bolýarsyň, namazyň içinde hawaň degişýär birdende. Şonda näme etýärsiň? Oturyp okaýarsyň. Oturyp okyp dursuň, bir wagtda bar mana hawaň düzelşaýýar. Ýa maşa näme ijaza bar? Dessur bar, ýa maşa turmaklyga. Elbetde, nefil namaz bar. Sünnet namazda bar. Şamany ýaňky dehret namazy bolsun, metjit namazy bolsun, tahiýatul mesjid, ýa şi tarawa namazy bolsun, ýa namazyň öňündäki ardyndaky sünnetler bäş wagt namaz okaly. Bularda oturyp okymaklyga ejaza bar. Dik durup okysaň kamyl sogap, emma bäş wagt namazyň mala hem Ýa sünnetden oturyp okysaň, ýa tarawa oturyp okysaň, oňa ýarym sogap bar diýýär. Şu taýdan şony galat etmeli. Ýa hamana maşynda bolsaň, mundan aýdaýyn hawa. Uçjanda müşdüň, ýa maşynda müşdüň, ýa taýbylyň içinde müşdüň. Şeýle bir ýagdaýlarda dik durup okyp boljak däl. Çe farzyň bolsun, çe wajybyň bolsun. Sen şu taýda näme bolýarsyň? Şonda şony oturyp okymaly. Elbetde bir gürrüň bar. Namaza hamana sen şu wagt indi barýaň-da. Bir ranada sataşyp dursuň, saklanak, bilýäň, dähretiň bar, okyjak bilen saklanak. Näme etmeli? Oturan ýerde okymaly. Taýmyl bolsun, maşyn bolsun, motor bolsun. Şo oturan ýer okaýarsyň, yzynda oturýan motoryň yzyny felezenna, okaýarsyň. Oşa suratynda bar ahy. Namazyň sen şondan tökenden soň äwweli pursat şoň kazasyny almaly ýerde. Maksada bolýarsyň, terana garşy bolýarsyň, ranada sakla diýip dursuň, saklamakdyr. Näme etýärsiň? Oturan ýerde okaýarsyň. Ýene äwweli pursat baranda şo namazyň kazasyny almaly inşallah.